Sen hakda yüzlerce adam ma bir giden zat uğradyar. O da men halka görkezsemedir, halk hayran ganar. Hali işleyen adam öz akkauntyndan başga diýen bir näçe akkaunt açýar. O näme üçin açýar? Türkmen gyllamry, gelin gyllamry maskara etmek üçin. Senlik bir gyýda TikTokda ýazýar, süýşeli, gurlaşeli we şuna meňdeş. O ýa-da ýok diýse, derrew şoýt hakda terjime täşde çykarýar. O da birinin ejedi, ya indi eje bolmaly, birinin çagasy, kimdir bir sen ejen suratmalyk boýsa. Hegili görýär. Haliş, sen jö olaymasaň diýär. Jö ýala iki oýun oýnaýar. Bir görsen siýasat barady, bir görsen gelin gyllamry maskara atýarsyn, bir görsen ýene bir zat etýarsyn. Eger hakykatdan dogurçul bolýanmasaň, elini Kur'an Kerimi Allah andyç. Men şol akkauntlar ýürüdüm ok diýdi. Andyç bilýärmi? Hiç bilmeýär. Bir Hudaýdan gorkmaýanmasaň, anda biçersiň. Men onu bilýärm ok. Häzir men barada atwet goýarsyň, jogap goýarsyň. Ay şatyk şyhyp kazol we şuňa meňe şeýle näme diýip. Watan dönüklerim diýen sözüm makullap. Eger de sen şolum sözüm diýip makullaýanmasaň, senem şu watan dönüklerden şeý berim ýok. Ne kommentariyada yazın. Haliş ne heyl adam. O adam mı, evde adam mı, paylaşın video. O edeyim hemmekin görsün. Hakikati versin. Gelin gıylamada uğraşat edip, olun namusunu edeyim, olur şantaj edip, olurdan pul alıp, pul versem ayırayan, pul vermeden ayıramam. Sen kim özün beylik? Primoy efir edinizde, dilinize mekam olun. Sımçık zatlar görülemeyen. Yine haliş yalıp, adamlar alyadan fake account'dan koyuyor. Yetiyekunda näme bolýar? Ejeňiz, kakaňyz, tohum tiýjiňiz, garyndaşlaryňyz görýär, näme etip örsün diýär. Bulara arnamyz gerek gel. Bulara diňe bire kemsitmek gerek. Geçmeliydim. Ýöne sen 2K'dan geçtin. Bolmaýan onu. Sen 1K'dan geçmeli. 2K'dan geçmeler. Men saatlyk sen ara hileýçe ýoklugyny bilýärdim, ýöne bilmeýänleriň bilsinnidim. Sen hileýçe ýok. Sen 1K'dan geçmeli. 2K'dan geçmeli ala. Sen zaýasyň. Sen erkek dersin çatlık, sen zay. Sana heleyim diyecek. Sana heley diysen ve gururum giderken. 1K'dan geçtin. 1K'dan geçtin. Sana heley diysen ve gururum giderken. Sonuçta sana heleyim diyecek. Heleyçe yok sen. Matçı sen matçı. 2K'dan geçme de o. 1K'dan geçmeli. Sen zay sen adamın dersen. Hayvanın diyecek. Hayvan. Aramayı akıllı. Heley diysen ve gururum giderken. Hileyçe de yoksun sen, matçı sen. Ben erkek gelçinim bilen diyen, hocadık gibi olsun. 1K'dan geçim olsun ederdim. Sen bu toran sen. 2K'dan geçtim, böyle yok da. Sana bir daha da edecek da sen. Bu 1K'dan geçtim. Hileyçe yok sen. Siktirinle şu yerden. Alım diye mi makyaj ettirmeni gelýärler de aýtýarlar. Niýetden aýdýan mı? Ay gorayda goýtýan eken etme ýalamasa näme deýin meniň 69 ay karaçym 69 ol bulup 30 ýyllyk zat bolýamyşynlar. Ýöne oglunlar näme enne gyýdan gyny bola agyna berip gördüňiz gyýdan küntülüň olan götüne dik gördüňiz ýöne meýdiýanlar näme üçin men ullukan soragymşy. Men size bir zat diýjek. Sen $1000 garyba berseň, olanda beter garyb bolar. Sen $1000 baý berseň, olanda beter baý bolar. Sen $1000 maňa ber. Haýş. Sana balam, häzir sana bara, goýja eşikler alyp beren otur arzan diýip market bar. Yo, eje otururum, aýdan şuýdy elimden tutup. Näme oturup? Sen kiçik pampersdan kim çaşady? Men çaşalym, kakam çaşanok da. Be, oturan bolýandy bul. Vay. Salam oğlum. Salam aleyküm. Oğlum öler yazacak, can vermedin ama oğlum. Ava köýüz mantyň. Köýnek dersin? İzelizden. Ayağımat beren eken, gel balam. Gel. Ha oğlum, oturdu qanatyň suraty var. Eje qanat tele gözün görmej abilen raýdura. Sport tip dur. Çağın sana berejek gözlem kütüllü gözlem. Be, öleýdiň ýürüş onda bir girip göreli. Bu lan, yüzüdir sana var o bitini geçik verirler. Salam Cihan. Salam. Nemeler, futbol kulübü, ne içmek demesi yapar? Bağ 70 manatdan masaya. Calverler? Calverlerim 70 manatdan masaya. Gel görmüşler, bağdır görüyorum. Böyle ya, yürüm. Ana göreyim. Florial magazin yörek bir de balam. Yürü, gelip göreyim. Gel Cihan bir de gör köstür. Nemen Cihan, men şu bara goçak oğluma bolayacak şekilde işikler gerek de var.
Bak gezemcan sizin çağın küçükkä bizde ulu razmerler bar adını. Sen yemi küçük bilen men oğluma çağa diyecek bilen. Men ullukan koçak oğlumla, daya oğlumla öýerjek götürmeliyim. Yo ondan näliýöni bizde razmerler ulu kanna. Ulu olmaz men oğlum tağam. Ulu sen bana ulu razmere bere özüm sadan taş edýändir. Bolýar. Mezgiyim şundan gelip başla. Ne oğlum awadaýdan da giyersin gülýäli. Ece bu ulu bolýar ama balak kultura. Yok tağam seretne şeyle tutýan. Şuna şeyle tutýan da şortik bolýar gördüňmi? Sen bana hadi. Mecigim. Ece bu ma ulu bolýar. Sen görün. Ayo normal giyiver bak. Fucking mom, yeah. Imam a hip boy, I the hip maker. Femboy's a ship boy, I the ship maker. First payer, front payer, merger, kick the everyday. Bollum balam. Ece bu seret ulu. Kakama dolu ul. Yok tağam gülýäli esafy ýyrtyk bolmasa bolýar. Ýene 3 ýyl önce giňem men bel aqsat durýan nämä her ýerde size eş çaştırmak gülýäli. Han muna görün. Yo bolýar da ne? Bu seret de Yok Ece. yok da aýollardan da giyersin gülýäli tağam bolly esafy ýyrtyk bolmasa bolýar balam. Ece şunu alysa şagalayla. Okene näsil? Sigimcan O wence. krem ütteşak näçtin? Hani? Alana ama yürü götürde. 350'den önce 350. Nene vay ol qatgymyz bolýar 300 men 1 ýyl gyşylan görmeýär. Yo sana ardan tap berjekmin. Gel balam. Balam gümbede kengur balam arzan nalar sana bu. Bam çağam. Afatma hemmede. Ece men eşref ýaly. Eýnesin bilýär. İşrefim he? Gence esrifi men tanıyan lefe şu idil son giyen şort yugam son kıyal pasarda dura idil son kıyal gararıklen berýän sana. O da pasadadık ya. Yo o pasarda ýalar dige. Yer üstünde yeşil yaprak, yer altında keten yırtmak. Yastığımız kara toprak, o da bir Siz hepiniz eşreftik. Vay çağam İşref kim? Niye molya sana bulaşık yiyip seni özüne İşref deyip diyorsun o? Çiğen biz bulaşık almalı. Ay gencinni mıntıptırsana bolma. Lübayar gözde hiç elde tatman seni de üstasa küydüyorum matasını da gence. Benim önüme çiğim can bizim günümüz kaçık kıyımız mardan niye gel beri eşik almalı ha? Onun ben çağama 2-3 defa bolaya almasan bolaya gider bilen bolaya. Ay daima la gence. Yani koyda bari konhalarını şiyara bara. Gün kaptın ashavatman kitta oğlum bizim nokadımızda sotayda sülesklen yemmeti var. Şeyle mi? Oo. Benim haberim yoktu da sen biliyordun mu? Bu Ece mi aytmana may vermedin ha? Diyorum ben bu da talip vereyim. Ne de olurdu may vermedim diye. Gence. Sizin o su değişti olma. Olmadı skitka vağlarla taksir kıdırtma. Mesela şu 5 olmadı kapel. 250 ver söylüyor ne mi önce? Böyle bir şey yaptın hadi. Ne yapayım? Portly yaşayış jay toplumuna yerleşen 79-njy jaýyň aşagynda Aerosport dükanlygynda biziň ähli görnüşdäki eýneşik haritlamyzy tap bilersiňiz. Berde hemme eýneşikler, hemme ýerik baryp bahaladyk görüp bilýäňiz. Hemmesinden hem amatly, ardan görnüşinde halkymyza eleterli şekilde satylýandyr. Mundan başga diňe eýneşikler däl, aýak-gaplary, şypyklar we başga da bir näçe erkek eýneşik magazynlaryna tap biläjek hemme haritlaňyzyň görnüşleri bardyr. Mundan başga da biziň sport magazynymyz Kakada, Kaka marketde, Marda Aşgabat marketde, Biram Lewatda da Köýtön marketde hemme görnüşlerini tapyp bilýäňiz we başga da Äňöde hem biziň nokadymyzyň bardygyny ýatladyk geçärin. Habarlaşmak üçin telefon berýärmizi aşagdan belleýän.